Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Öňümizdäki hepdäniň ýekşeni we uni häzirki Ahal welaýatynyň çäginde ýerleşen Göktepe galasynyň synmagyna tegelek 139 ýyl dolýar. 1881-nji ýylyň ýowuz gyş güni Rus basyp aljylary bilen erkinlik uğruna töweşen türkmen halkynyň arasynda bolan töweşde şol wagtky Rus imperiýasynyň harby goşunlary 12-nji ýanwarda Göktepäni basyp aldy. Şonun bir hepdeň 18-nji ýanwarda häzirki Aşgabat Rus goşunlarynyň eline geçdi. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny ýazyjy we synçy Hudaýberdi Hally bilen Göktepe söwüşi hemde garaşylygyň ilkinji ýyllaryna dikeldilip 2014-nji ýyldan soň ýatyrylan 12-nji ýanwar hatyry unwarada söhbetdeşlik geçirdik. Türkmenistana täze ýyl bayramy bellenip geçildi. Öňümüzdäki golaýlap gelýän möhüm senelerden hatyra uny bar. Türkmen hökümetiniň wekilleri täze ýyl bayramçylygy münasibetli geçirilen dawralarda lezgi tansyny oýnady, kuş döpdi, ýerine ýetirdi, saat çaldy, aýdym aýtdylar, garaz hezirlik boldy. Indi hatyra uny golaýlap gelýär. Hudaýberdi, siziň pikiриňizçe toýuny toý şekilli belleýän türkmen hökümeti ýasyny nähili belleýär? Mälim bolşýaly Göktepe töweşinde wepat bolan türkmen gerçeklerini her ýylyň 12-nji ýanwaryna resmi derejede hatyralamagyň güni, ýani hatyra uny 2014-nji ýyldan soň ýatyryldy. Munyň resmi derejede ýatyrylman başa uny geçirilenini aýdýan adamlar bar. Şu hatyra gün barada aýdylanma, ol bilen hatyra gününe giň mandy garamak gerek. Häzirki derecesinden bir neme giňrek mandy seretmek gerek. Sebäbi hatyra gününi bellemek barada 1992-nji ýylda prezidentiň karary kabul edilipdi. Şonu da Türkmenistanyň kolonial sistema boýun bolmagynyň hatyrasy hökmünde Türkmenistanyň erkinligi uğruna göreşenleriň hatyrasyny bellemek her bir wakanyň bolan ýerine bellenmeli diýip aýdyrly. Şol öňe sürülen pikir meniň pikirimçe dogrudy, şo gaty ýerliklidir. Meselem, ähli adam Türkmenistanyň bar milleti Göktepe ýygynan eýsem öz ýerinde. Aýdaly, ondan 10 ýyl öň Gadawat söwüş bolupdy. Gadawatda gaty agyr gyrgynçylyk boldy. Şolar ýaly beýleki ýerlerde de bolan helakçylykları bellemeli diýdiler. Iň esasy, iň agyr helakçylyk bolsa Göktepe galasynyň töweregine geçdi. Göktepe galasynyň synmagy türkmen halkynyň Rus padşahyna kolonial taýdan bakny bolmagynyň başlangıcı boldy. Şol kolonial siýasatyň, şol kolonial görüşiň başlangıcı Göktepe galasynyň synmagyndan soň başlandy. Şoň üçin hem ol gün tarihte öňden bir möhüm gün, ony Sovetler zamanynda bellemýärdiler. Türkmenistan garaşsyzlygyny alandan soň ol bellenip başlandy. Häzir 5 ýyl mundan ol ýatyrly ýöne ýene de şol sene bellenirmi kädiýän? Sebäbi türkmen halkynyň taryhy, soňky täze taryh kut şol wakalardan göz başalyp onun hiç bir çykara ýeriň ýok. Hatyra gününi bellemegiň taryhy barada gurrun etsek, Sowet ýyllaryny elbetde siziň belleýişiňiz ýaly Göktepe söwüşini hatyralamagyň ýörüýte güni bellenilmeýärdi. Hatyra uny garaşsyzlygyň ilk ýyllaryndan başlap bellenip başlandy. Siz şol günler geçirilen hatyra çärelerine aktiw gatnaşdyňyz Hudaýberdi. Hatyra gününi bellemegiň garaşsyzlyk ýyllaryna çarkandakly öwrümleri barada gurrun berseňiz. Türkmenistan 1991-nji ýylda öz garaşsyzlygyny eglan etdi. Moskwada bolup geçen GKÇP synanyşyndan soň Gorbaçow SSKP MK'nyň baş sekretary hem şu döwürdäki SSR-iň parlamentiniň başlygy Gorbaçow ýerlerdäki wekillerden, ýerlerdäki döwlet ýollaşylarynyň hasabat sorap başlady ýeke-ýekeden. Döwlet ýollaşylary bolsa öz gedeginde biz garaşsyz diýip öz garaşsyzlygyny eglan etmäne mejbur boldular. Şol jogapkärçilige çekilmezlik üçin öz garaşsyzlygyny eglan etdiler. Türkmenistan ilkinji gezek hatyra gününi bellenme garaşsyz diýeni oňa garamazdan hatyra gününi bellemek istemediler. Agzyrlyk halk hereketi şol günü belledi, şol günü Göktepe çykdy. Kut meniň özüm şol waka men gatnaşmadym. Ol wakada men ýokdum, men ony açyk aýdaýyn. Men onuň gurumoçysy däl. Gurumoçysy başga adamlar boldy. Bizim ýollaşlarymyz boldy. Ýöne şol işi amala aşyrdylar. Gaty uly batyrlyk bilen, edermenlik bilen şol işi amala aşyryp başladylar.
şolaryň hereketinden soň Türkmenistan hatire gününü bellemäne mecbur boldy. Hem de hatire gününü resmi derecede bellemek baradaky karary kabul etdi. Şondan soň hatire günü resmi gün hökmünde bellenildi. Göktepe'den mescit guruldy, beýleki ýadgarlyklar edildi. Beýnansam diňe ýene de diňe Göktepe bilen çäklenmi Gadawatdaky kyrgynçylyk barada hiç zat aýdylmady ýa-da dähli guýusyny Gunatar Türkmenistan'a dähli goýusyny gyrlanan adamlar barada hiç zat aýdylmady. Garryçyrlada, merkez Garagumda bolan kyrgynçylyk barada da hiç zat aýdylmady. Şonuň bilen birlikde Tartawalaryň etегinde, ýa-ni Awganistan bilen serhetde bolan kyrgynçylyk ýa-da Kerkiniň gün orta tarapyna Hamark diýerler ýa-da Nurdedepe diýerler. Şol ýerdäki bolan kyrgynçylyklar barada hiç bir zat diýilmedi. O ýerlerde hatda ýadgarlyk ýa-da mescit şoňa meňdeş hiç bir zat açylmady. Munda berde belki de en esasy meseleni gozgasymyz gelýär. Hatyry günü bellemegiň nähili ähmiýeti bar? Näme üçin türkmen halky azy ýeňilişe sebäp bolan urşuny her ýyl ýatdamaly siziň pikiриňizçe? Mälim bolşaýaly hatyry günü bellemeklik, resmi derejede bellemeklik 2014-nji ýyldan soň Türkmenistana ýatyryldy. Munyň şeýle bir sebäbi bolup biler. Meselem, psikologlar adamyň öz durmuşyny başdan geçiren haýsydyr bir agyr travmasyny ýatlamazlyga çalışýanyny aýdýarlar. Türkmen hökümeti bu möhüm senäni yarany her ýyl ganatmalyk üçin ýatyram bolup bilermi siziň pikiriňizçe? Yok, bu ýerde mesele bir neme başgaçarak. Sebäbi Türkmenistanyna hatire gününü bellemeli diýilenne, ýagny Göktepe galasynyň syýynan gününü bellemeli diýilenne Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasy, Türkmenistanyň şol döwürdäki ýolbaşçylary eger biz şo günü bellesek, türkmen halky bilen Rus halkynyň arasynda düşmançylyk emele geler, türkmenler Ruslary urarlar, Ruslara garşy çykarlar diýen pikirler öňe sürildi. Ýöne başga bir ýagdaýda seretmek gerek. Meselem, geçen 2-nji jahan urşy ýa-da Sowetler döwrüne aýdylýaly beýik watançylyk urşy. Nemis faşistleri, nemis milletçileri SSR'e karşı uruş ilan ettiler. Gaty agyr uruş boldy, ol uruş bir näçe ýyl dowam etdi. 4 ýyla ýakyn diňe SSR'ň özünde dünýä derejesinde onunum köprek gaty agyr helakçylyk boldy, gaty agyr pidalar boldy. Ýöne şol uruş gutorandan soň Ruslar bilen nemisleriň arasynda uruş bolmady. Ýa-da SSR'e gelen nemisleri Ruslar kovalap urjak bolmadylar. Ýa-da Germaniýada bolan Ruslary nemisler urjak bolmadylar. Halklar beýle ýagdaýa düşünýärler. Sebäbi uruşy halk däl, eýsem diktatorlar, kanonizatorlar, padşahlar edýärler. Olar öz siýasatyny ýara güýç bilen amala aşyrmak üçin şol uruşy döredýärler. Hudaý berde, şeýle bir Hudaý berde başlan 2014-nji ýyldan soň dünýädäki geosyýasy ýagdaýlaryň belli bir derejede üýtgedi mälim bolşaýaly. Meselem Ukrainanyň Krim regionunyň aneksiýa edilmegi boldy. Ondan soň postsovet giňişligine bir syýasy özgörüşler bolup geçen ýaly. Geň ýeri tötänleýin belkide Türkmenistanyň Göktepe söwüşini ýatlamagyň, hatyralamagyň günü şu möhüm geosyýasy wakalaryň edilýänine gabat geldi. Şolaryň arasyny bir ýylteşik barmy siziň pikiриňizçe? Elbette göçmeni ilteşiklik var bu ýerde, gün bağlanışyk var. Bu ýerde diňe ilteşigem däl. Sebäbi bir Russiýanyň siýasaty, hastaky gaýdylanyna Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'in taglimaty. Beýleki goňşy döwletler Putin'den gaty çekinýärler, gorkýarlar. Nähilidir bir orsiýetiň halk arasynda bir agdalylygy, bölünşigi döredäýmegi mümkin diýen howsala bar. Şol gorku bilen hatire gününü ýatlamagy goý bolsun etdiler. Hatta onun öňrägem, şonun säl wagt öňrägem Göktepe söwüşini Rus padşahynyň goşuny bilen türkmenleriň görüşenligini, uruş gidenligini aýdyp bilmediler. Ýagny Göktepe'däki erkinlik uğruna görüşen adamlaryň haýsy döwletiň garşysyna görüşenligini, haýsy goşunyň garşysyna görüşenligini
Türkmenistan aýdyp bilmedi. Bu gönüden göni Türkmenistanyň Russiýadan çekinip şol siýasatdan ýüze gurmak boldy. Unda Göktepe döwüşine gatnaşan Rus generaly Skobelew Göktepe galasynyň sinmagyna öwren möhüm rol oýnady. Häzir Russiýada Skobelew gahrman elan edilýär. Ol barada bir topar dokumental film we beýlekler suratda düşürilýär. Näme üçin Türkmenistanda Göktepe döwüşine gatnaşan türkmen gerçekleri barada ýa-da umumyň erkinlik görüşine gatnaşan siziň hem belleşiňiz ýaly ýurdun dürli künjeklerini türkmen territoriýasyna, türkmen topragyna erkinlik uğruna görüşlere gatnaşan türkmen gerçekleri ýatlanmaýar ýa-da ýatlanýan bolsa size nähili maglumatlar bar şu barada resmi metbuatda, resmi gazet jurnallarda şolar ýatlanýan bolsa? Bir sonky döwürde ýatlanan ok. Ýöne owul başda başlanmaý. Meselem tarihçi, professor, akademik Murat Anenepes ören bu iş ýazdy. Şol Göktepe Sewuşunyň tarihi hem Göktepe Sewuşunyň synmagy barada ilkinji fundamental işin awtory Murat Anenepes boldy. Ol öz işini Oly Moskwada çap etdirdi. Historia Vopros Historia jurnalyna, ýagny tarihiň meseleleri adly jurnalda öz makalasyny rus diline çap etdirdi. Şondan soň ol makala türkmen diline çap edildi. Biz öňümüzdäki peşikde de hatyradan söz açmagy meýilleşdirýär. Siziň hem belleşiňiz ýaly Göktepe'niň türkmeniň milli kimliginiň berkedilmegine möhüm rolu bar. Göktepe barada Türkmenistanyň nähili edebi işler ýazyldy, kinofilmler suratda düşürildimi, nähili sunuga eserler döredildi. Bu urda ýazyjy Nargyl Çykojaýew bir topar iş etdi, makalalar ýazdy, şoň bilen birlikde dokumental hekaýalar ýazdy, hem bir Göktepe barada ýörüte bir kitap çap etdirdi şo döwürde. Ýagny 90-njy ýyllaryň başlaryna. Şoň bilen birlikde Tanrıverdi Hojaýew diýip bir bizim ýazyjymyz bardy, onuň esasy uğry dramaturgiýa boldy. Soňra kino sunuwatyna ýollaşylyp etdi, direktor boldy kinofilm, türkmen kinofilminde. Ine şol insan Göktepe Sewuş barada uly görümli roman ýazdy, meniň bilýän eserlerimden. Şoň bilen birlikde bir näçe eserler ýazyldy, sahne eser döredildi. Fad eserini men takyk bilenmok, ýöne ol sunwatda bar. Egerde biz boyun alsak onu Rus hudojniki Vereshchaginem Göktepe galasyna ýüzenipdir. Göktepe galasyndan onuň ýazan eserleri bar. Aýratynam dardan asylyn türkmenler diýip bir kartinasy bar. Aşgabatyň merkezinde Gorko diýip bir depe bardy. Ol depeni prezident Niýazow göçürip ýok etdi. Şol depeniň üstüne dardan asylyn türkmenleriň şeklini Vereshchagin çekipdir. Şunun bilen birlikde öz döwrüne özerdi Hany Ali bu ýatlymy galdyryn adamlaryň kitaplary çap boldy. Halkyň arasynda ýene-de bir beýik eser ol Amangelli Gönübege degişli diýip aýdýarlar. Göktepe mukamy diýip bir mukam bar. Dutar çündüredilen eser. Şunun bilen birlikde de erkeklik mukam diýip ýene-de bir mukam bar. Şol iki mukam hemişe türkmenleriň arasynda ýaşap geldi. Hatda Sowetler döwründe de ona beýle bir ähmiýet bermediler. Ýöne şol sady bizim ustad sadanlarymyz, ýagny mukam çalyp bilýän dutarçylar şol eserleri çalýardylar. Ine şeýle gowy eserler bardy. Beýnansam soňky döwürde men şol eserleriň derejesine çykyp bilen bir eser barada entek eşdemok. Meniň pikirimçe bir ýetmeýän wagt olam häzir Göktepe'de ören gowy owadan mesçit döredilipdir. Ýöne ol mesçit näme üçindir garawully adatça mesçidiň gapysy hemmeler üçin mudama açyk bolmaly. Ýöne bizde ol ýapyk, ol bizde belli günde adamlar içine oýarýarlar. Şol mesçidiň ýanyndan muzey döredilen bolsa gaty umat bolardy. Ýöne gaýnansam ine şol muzey döredilen ok, şol şehitler barha we barha umma şagyna şüýräp barýarlar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen biz gepleşigimiziň bu sanyny geçirip gutarýarys. Hoş sag boluň. Gepleşigimiziň soňuna Göktepe mukamyndan bir bölegi eşitdirýäris.